Говорят, что тебе привезти? Türkmenistan'ın näme getirel diýip soranlaryna men çörek, türkmen çöreğini getirin diýip haýyş edýän. Güseýinow Mehmet Süleymanowicz, türkmen kompozitory, sazanny, pianist, ol Aşybatda döwüldi. 2006-njy ýylda Rimski-Korsakow adyndaky döwlet konserwatoriýasynyň Sankt-Peterburgdaky kollejiniň fortepiano bölümini tamamlady. Güseýinowyň eserleri köp sanly belli sazanlylar, Bolşoy teatrın artistleri şeýledi. SSR'ın halk artisti Medeniýet Şahberdiýewa, Türkmenistanyň halk artistkasy Roza Töreýewa dagy tarapyndan ýerine ýetirilýär. Mehmet Güseýinowyň orkestr üçin döreden eserleri Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň orkestr tarapyndan ýerine ýetirildi. Şeýlede Mehmet Güseýinow düýbi Moskwada ýerleşýän Nurhal Mehmedov adyndaky Dutaryň Uwazy atly Türkmen milli sazynyň halkara festiwaliniň awtory we art direktorydyr. Добрый день, Мамед. Здравствуйте. Спасибо, что вы согласились прийти нам на интервью радио «Затлык Туркменистана». Şagyryňyz üçin sizem sag bolun. Расскажите, пожалуйста, как вы пришли в мир музыки? Вообще, вы мечтали ли вы вообще с детства стать музыкантом? Да, я это... Hawa, muny eýem çagalyk ýyllarym anyk keskitlenen arzum diýip atlandyryp bilersiz. Men 9 ýaşymdan saz ýazyp başlapdym. Men ilkinji eserimi 9 ýaşymda döretdim. Men onu özümiň şol wagt halipamy görkezenimde, ol ýarym degişme bilen, sen şek şu közi kompozitor bolarsyň diýdi. Garaz men elmydamada sazanny, kompozitor bolmagy köweslenipdim. Men sazçylyk mektebini okan döwrüm, soňu bilen sazçylyk uçilişesini, konserwatoriýada bilim aljakdygymy, garaz tutuş ömrümi saza bagış etjekdigimi anyk bilýärdim. Посвящу свою жизнь музыке. Что вас вдохновляет писать музыку? Или кто вас вдохновляет? Всегда по-разному, но меня, конечно, вдохновляет вот родная земля. Bu her sapar ütgöşük, ýöne esasy hamy maňa dogduk topragym berýär. Men Türkmenistanyny okuyan we ýaşaýan wagtym döredijligim ýurda bagyşlanypdy. Meniň ilkinji işlerim hem Şasenim garip desanyny türkmen живопис eserlerine bagyşlanypdy. Garaz türkmençilik elmydamada maňa ilham berip gelipdi. Все время меня вдохновляли вот эти образы, наши образы туркменские, они меня вдохновляют, конечно. Что думаете о сегодняшней туркменской эстраде? Эстрада, ну, мне кажется... Estrada ury, Russiýadaky ýa-da başga bir ýerdäki bolsun, meni kän bir gyzyklandyrýan duranok. Ýöne bizim klassiki, professional kompozitorlyk sazlarymyz diýsen gyzykly. Belki häzirkilerde däldi Nurhal Mehmedov, Şary Nurimow, Recep Allaýarow, Suhan Tüýlü fiýaly kompozitorlardan söz açsa bolar. Moskwada Nurhal Mehmedowyň adyny göterýän Türkmen sazynyň festiwalini geçirenmizde ýanky agzap geçen awtorlarymyň tas ählisiniň genial işleri ýanglanýar. Bizim akademik sunwatumyzyň şu derejede ösenligini kän adam bilmeýär. На таком высоком уровне академическое искусство. Скучаете по Туркменистану? Türkmen çöreğini gaty küýseýän, Türkmenistana gidip barýan kimdir biri, näme getirin diýip soranyna, men Türkmen çöreğini getirin diýip haýyş edýän. Men onuň tagamyna başga hiç bir ýerde duş gelmedim. Многие эстрадные исполнители в своих песнях восхваляют тех или иных людей, руководителей страны, президентов или родственников руководителей государства. Ваше мнение по этому поводу? Ну вот знаете, если так вот посмотреть, я хочу сказать, что... Bilýäňizmi, bir tarapdan seredilse, mundan hiç bir erwetligem ýok. Egerde sunwatyň taryhyna seredilse, onda Egan Sebastian Bach, Joseph Haydn ýaly şahsiýetlerim öz himayetkarlaryny bagşlamalary döredipdirler. Mysal üçin Beethoven knyazlara bagşlap eser döredipdi. Ýöne elbetde bularyň ählisi diňe sazdy, öwüp arşa galdyrýan odalar ýokdy. Menin özüm barada aydylanyna, maňa ilham beren, beýik aýdymçy Medeniýet Şahberdiýewa, beýik sazanyna Nurhal Mehmedov, ajaýyp hudojnik Durdy Bayramow ýaly şahsiýetlere bagşlap eserleri döredipdim. Häzirki güne çenli men diňe dörejilik adamlarynyň şanyna eserler döredip geldim. Портфеле именно посвящение только творческим людям. Вот смотрите, если вам сейчас предложили бы, например, предложат написать хвалебную композицию
руководителей страны, вы бы взялись за это? Если бы Elbette, sorasalar oňa ýok diýip jogap berjekdigimi saklayan, bu açyk ýürekden edilmeli. Bu belli maksatlary arap edilýän bolsa, onna oleýam konjunktura bolýar. Dörejlik bilen hiç hili ilteşigi ýok.